Salam gaderly vatandaşlar, salam mehriban illeşler. Salam halmara da hoş geldiniz. Salam salam Oles şahyryny. Salam hormatly ýurtdaşlar. Ene ahir soňy bir ay daha bolaýdy diýen kiminiň efire çykmandy da bilelikde. Ay boluverendir. O ene Kasabada mı da boluverendir. Ay ene şu ne nesip edenden ne kim bilir efirde aýdy berin haýdy teman bolgaýly bu. bugünkü temamız neme bolsun halmara da ikimizem düýpli molla, şoň üçin hem dininden urun edeliň. Aýdy berin onu. Tütüs ikimizem molla, dinçil. Ya bul bir diyarlar ayagalyny kellesine zat soraşyp, ýeginne zat atyşyp ýangy neme edip başagay millet. Eşek tedegini guratman gatnaýarlar Mekke tarap. Şu daş ellemän ama musulman bollukda aýnam etdik. Hana dinin Allahu ekber de näme ay mena dilime de gelen ok aýtmaly sözler ýöne. Şol o din ömrünü bir Kur'an diýilen dadyň bir gatyn okap görmedik. Ya bir sany aýet bilmeýän ýatdan ya bolmasa arapça bilmeýän, oka bilmeýän. Ay şol adamlar eşek tedeni guratman Mekke gatnaýarlar. Mene hayran alýan halmrada. Bir ikimiz galypdyr gitmedik Mekke. Ýoksa Praga da bar. Ya Praga da bar. ana bular inni dünkü aýtmaýyn nisem ol bu dikdir Putina diýip berenler. Ol neme aýdyp berýär watandaşlar. Mereka da gelse de diňe şol garak içmäge gelýän ýaly ýa mollalar çeýne guýup getirýärmişler. Çeýne guýup getirýärmişler. Sağ çok munda. Hawa ýygnagymyz bar ekene jaň edýärler. Yo ýygnan soňa roýaýly aýdy ber. Hawa. Inni men aýtjak bolýan adam bul ömrüni din ilýän dadyň ysine malmadyk adamlar inni ýanky büsbütün keşfini ütkedip ýanky nemesini ütkedip häsiýetine çen ütkedip gatnap ýörler ne neme ol sahypalaryna girseň nemedir çilim arakdan başga gyýdelinden başga keypi sapalykdan başga bilýän zatlar ýok. Şolardan 5 wagt namazdan başga da çykýar emma mene Mekke gidip o reklam edýärler dini. Şol inni sada halky näme etmeli? Ana dine gidip geldi hacı bolly diýip şoňa taqdim etmeliler. Halk prostoy olturan halk sada halk ana Mekke gidip gelipdir, hacı bolupdyr. Ine şu ýanky goşadyrnyň içinde hacı bolýar da. Türkmeniň sada pahyrlaň düşünjesiz ýanky bir näme diýilýär? Jahil halkyň gözüniň öňünde oýun oýnaýarlar da. Ýanky gidip günahyny ýuk gelýär. Ýangy olar toba etdi bolýar da, toba edipdir. Toba edipdir, gelipdir, indi bular hacı bolupdyr. Indi bular hacı bolupdyr. Awo. Ennene Allah can niye videosa var ene hasem kanalla goýupdyrlar Allah can niye. Ene şunun neme zat ýokdur diýe, sogaply zat ýokdur diýip daşy elini batyryp oňşya otayda näçe mikrop bar. Milyar. Men aýdýan hawa bolly degirtigine oňşadyň. Hawa gitdiň geldiň hawa. Ay inanjaň türkmene bu toba edik, toba gelipdir diýe. Toba gelipdir diýe ananya inni bir diýe berwetçilik etmez diýe. Ya olmasa dogry ýollan ýörer diýe, dini ýollan ýörer diýe. Ýörärmiş olar ömrüni bozoklyk edip ýören adamlar, ara geçip çilim çekip gyýdylar bilen şey edip ýören adamlar Mekke gidip gelli. Bagty çup inni ýene dogry ýola düşermiş ol. Ölse de düşmeýär. Yani ertesi gün yine başlar önkü nemesine. Ya oğlum gelip nemede çayını doldurup araktan yuvanır ziyaretini gelen son. Niyaz bunu yetişiyor. Men aýdýan bulon hemmesi dine uyaydı gen göräýmeli. Burdan hiç saat yok yerinen durşunup yankı rejimin nemesi ütkedi. Politika, siyasat ütkedi.
Yani GTT var. Uğramatçılıklı terör toporun. Bütün siyaset tütgödü. Dine karşı. Öňe sakally görseler tutup Siriýadlary. Yani ağzını arak koyup yenedip bunları basmak bilen Wahhabist diýdi, yenediydi, dinçiliydi, daşna adam üjriýä diýdi. Bahana baryn tapıp basýadylar. Aýyny 5-10 ýylyň içine näme boldy? Näme itgödi? Innem alıp bular hacı bolup ýörler. Aýagylyny gatnap. Bir-birinem görül alýarlar. Yani bir bozoklu edip görün, aydaly bir bozoklu edip görün, awada adam däl, bozoklu edip görün, molla bolup gidip yani Mekka gidip geldi düzelipdir, toba gelipdir, he? Buna yani sada halkynın taşny işe. Hana hajaga aýdyp ber hani nämeler bolup geçdi. Abulam haja tarap aýdyp berýän olmaly. Aýna gaty gowumy näme ýer eken, aý näme Mekka gitdim, peýgamberle elleşip gaýtdym, aý plan tutsagan. Ha o daş getirdim o taýdan daşçaga da adam getirýärmişler da näme? Ýadygarlyk diýen ýaly şu taýnyň toprağa ya o taýda ýene daşda görüp hemme ýer daşçaga şu taýdan alýanlar da. Aýny mukaddesine ogşan maňlaýynda degirin zat diýişdirip takaly okuyan bolmaly daşna adam ýüşürip. Şolaň edýän hereketi de. Onuň kaça gidip gelipdir diýse gözüň aýdyňa da barýar halk öýüne. Şol adamyň. Yani onuň sada halkynyň ya. Ha onu puhçuluk etseňem uğram ekeni, ne Hudaý geçirýän eken, gidip gelseň bolýar diýerler. Onuň şu taýda günäni etmeň, bul haram işleri etmeň diýen ýok. Ýörelge näme? Gidip günäni ýuwdurup gelip bolýar diýip aýdýarlar. Näme etseňem bolýar. Diýmek, bulaň ýöredýän politikasyny, siýasatyny adam öldürseňem bolýar, gyzarlasaňam bolýar. Ha o birine bir günäde baryn ýunkap türme bastyryp ýenedip bir iň soňky adam bolsaňam bolýar, ýöne haja gidip gelýän goýun parasaja bolup gelýän. Hemme günäleňem ýuwulýar, towa gelipdir. Hani no adam boldy, towa geldi diýip aýdýarlar. Iň esasy ýörelgeli söz towa geldi. Indi näme üçin aýdýan men? Adamlaryň aňyny, beýnsini ýuwýarlar. Pokçuluk etseň edibermeli. Ýöne Mekka gidip gelýän olyn ana arasalanýan. Beýdibem näme reklam edýärler? Mekka gitmek üçin adamlar birden pul tapyp gözläp başlary. Karz kowalalyp ol kabul bolurmy ol? Sen çağalan garny aç. Sen karz kowalalýan. Kaçan berjeňem belli däl. Ýolunyň bakasam adından $1000 çykar oňa. Adından. O taýda barsaň iýjek işegiň we bugün barp ertir gaýdan oga sen atel almaly, ýatmaly, turmaly, ýemeli, içmeli. O taýda taksyly ýeneli gatnamaly. Adamlaň çykdyrysy eken, wiza açmaly. Uçak açyp duran ýok. Sen wiza açarsyň. Ol özüni oňormaýanyň baryny da bizatka baryny berip çağalaňym bir ýyllap aja oturup senem şol jaga diýilen puluňy indi şol haja gitmek üçin bermeliler. Şeýdip diş tırnak bolup örenler we halmra da şo haja gitjek bolup. Şo näme üçin reklam edýärler? Näme bitirýär indi haja gitdi gel. Men bara watandaşlar. Hiç dinin garşydaşy däl. Meniň garşysyna gidemok ýöne şo pokla adamlaryň reklam edýän adyna gaharmaýlar. Pokla adamlaryň güýç etmeýän adamlaryň öňüne geçip öňünüp, "Men haja gidip geldim. Ana siz gitseňiz menem kömek ederin da" diýip öňünýän bolmagy mümkin. Adamlar onuň başagy bolup başlaýar. Bizem gidelim. Ana bir wagt menem günä edipdim. Gidip ýuwup geleliň. Günämidi diýip. Mene şu zatlar reklam edýärler halkyň ortasyna. Halkyň öňüne çykyp bunam öz kanallary var. TikTok diýdi, MikTok diýdi, ýene diýdi. Ol näme diýdi? Atlara var bir topar. Instagram diýdi, ýene diýdi. Goýýarlar. Adamlara görýär o samsyklaň patpisçikleri kene. Halkam şoňal samsygy dinleýär gidip bize dinleýän oklar. Şoňal samsyk nirde samsyk awazar. Näme diýär? Aýtmaýyn o sözi.
Yani özünü derecesine göre tapyalar da yerini. Onun bolluğu değil. Şöyle halkın beynisi bilen oynamak. Yine gaytim soğağı işeden oklar da günah iş ediyorlar. Halkı öcüktürüyorlar da o halkım gidecek bol şu tarafa gidecek bol günahı bir vakt giden bir günah iş eden varsa şon yumalı ne giyce onu yat bilmiyor da şon yumalı bir tane etmeli yumalı deyip kart kovala girip gitmeli oluyor. Şon gali diyenler var. Kellesine şu fikir otur. Ölmeken yumalı günahı deyip. Bana şon reklam ediyorlar. Yani şon için ayden bir dine bir üçümüz kalıptır. Mekka gitmedik. Yani ne gen görüyen adım ne şu yine Putin mesela gelsek olamın eş birden Müslüman olaydı Putin. Ne dilledi yani. O sünnet adetlerine yönü dilledi yani. O müftüsü çıkışıydı ya. Assalamu aleyküm Vladimir Vladimirovich Putin niye koyuyorum? Aleyküm salam deyip cevap veriyordu. Bütün zal el çarptı. Bütün zal. Oturanlara Müslüman. Zal oturanlara köpüsü. Gelen mihmanlar da. Men aytýan, ine edýän mikirligi. Ýene oýnalýan ýan siýasat bar. Din öňe sürüp oýnalýan siýasat. Ine olan bir görnüşi. Türkmenistanda başga görnüşi bar. Orsetde Putinin kellesinde de başga bir görnüşi bar siýasatyň. Näme etmeli daşyna adam ýüşürmeli daşyna ýankyp musulmanlar çekmeli. Agızlaryny biriktirmeli. Oň üçin näme etmeli? Olan Kur'an almaly, okşamaly, maňlaýyna degirmeli. Esselamu aleyküm diýse aleyküm salam diýmeli. Ine onun bunlar yankı Çeçenlerim ay Vladimir Vladimirovich Daş Dağıstanlarım ay Vladimir Vladimirovich Svoy o kazanım başka yerlerim yerde bir Müslüman var orada ete Svoy ana bu yuvaş Müslüman var bari ana bizim diyemedi dinimedi bizim religiyamedi ne uvaşad ediyor tiliya hormatlıya deyip bunların ne görüyor mu halmada siyaset ne oynalıyor görüyor musun? Şol dost kalmadı da Putin'in daşta uğrağını. Dost kalmadı olin. Özüne uğrayan devletler var, ösen devletler. Hemmeti karşı. Parmak basıp tanına tanım. Hemmeti karşı. Yönü kalan devletler var. Afrika devletleri var. Hindistan var, Hıtay var, yavru nemi var, Arap devletleri var. Ne etmeli bulun? Şu taydan özüne yer gözlemeli. Şu taydan özüne bir arkada gözlemeli. Şey diyeyin, arkada gözle özüne. Katı doğru. Ana şoň ýaly bulan alyp barýan siýasata meni şoň ýaly samsygyrak bolsaňydan bolýar da edýän hereketine. Dogry-da? Şol zatlary düşünmeýän bolsaň ynany oturmalylar. Ay bular malades diýip. Ha bular özümiziň kekenli. Ýön durobara neme garaşýan amadyr. Ha netip bolsa bular sünnet etdirer danym. Musulmanym kabul eder din, musulman dinim kabul eder diýip. Garaşýan amadyr ynanjagynyň arasynda. Ortadyň içindäkileri diýenne. Doğru. Ana kimler var daşda uğranynny? Afrika devletleri şol Afrika devletleri var. Bulan arasynda musulmanlar var. Onun Arap devletleri var. Ýene İran var. Ýene bular ýanky salam aleyküm diýse aleyküm salamyny gowanyp nawana oturjak nemeler ýanky milletler. Ne siziň bir pikiriňiz alsam bu arada. Men hani şeylerek görýän. Halk bilen oýnaýarlar başardygyndan. Hem Doğru. Türkmenistan hem Borsiyat. İkisi hem oýnaýar halk bilen. Olçarı maňa aýdara da adam goýmady mı? Doğru. O gutara ele gülüşdäýdi. Yani Gülyas onu bu gatmur kıynaşlı problemalı mesele. Din meselesi, inanç meselesi. Sen başta gatı doğru bellep geçtinde. Ya ösünü aýtdyňda dine karşı adamda yani şol dini hapalayan adamlara karşı. Benim atam şu dini ak yürekten inanan adam. Beş vakit namazından berca edi.
hiç kime yamanlyk etmän dünýeden öten adamlar sadakatyny berdiler, rehmdarlygyny metdiler, gorlawy metdiler, aşyk ýyllaryny onlarça çagan halas eden eline matamman. Hmm. Ýöne şolaň ynanyň dinini ine şuňkylar gelip pohlap otyny men şoňa närazy. Men şoňa garşy. Şoň ine şo enemiň atamyň roluny men öz halkymyza görýän şu. Şolary ine aşyk oýnan ýaly oýnap otyrlar. Şuňda men 92-nji ýyldan bäri dilim sepirip indi 20-31 ýyl bäri aýdyk geldi. Şuny. Niýe 92-nji ýylyň aprel aýynda ýarnaky ministrlerini alyp ine Mekke Medine gitdi. Näme üçin gitdi? Täp Sowet Soýuzy ýykyldy. Öňkü kommunistik ideologiýa ýok. Halk näme etjegini bilenak, nira urunjagyny bilenak, halka ideologiýa gerekde bir zada inanmalylar garasy täze Türkmenistan gurmak üçin. Olarda da hödür edere cennet gelzat ýok halka. Halkymyzda näme bardy? 73 ýyllar depesinden basyp gelen din inanjy bardy, sünneti bardy, dep destury bardy. Ine şolary oýnap başlady näme? 50 ýaşda 90-njy ýylda 50 bolýar, 40-njy ýylda bolan 52 ýaşynda şu Mekke'ye gitmäkä meni sünneti ýatyrdylar näme? Yani bolýan zatlary teredi. Sol döwür Türkmenistanyň müftesiniň orunmasary bardy. Müfte özbek gitdi, orunmasary bir aşabatlar ýaşyl bardy. Gyýdyn gyrna getip niýazy öňüne oklar. Ine şol sünnet edýär niýazy. Şondan soň aprelde gitdi. O baran ýerine de şol ýemedi de ýa şol Mekke Medine'de şo taýda konýak içýär. Ana Abdulkadir ýazgysy var, ýany bilen giden. Yana. Şota ay bu bolanak beýle ýok. Ola näme ately görüp otyrmy dip konýakdan doýupdyr näme şo taýda. Ondan şo taýda ýany bilen äkeden hemme ministrlerini özüne andyşdyrýar, weparlyk bardy. Ene şu keramatly ojokdy, siz maňa and içip weparlyk bardy. Hemmesem şo taýda and içýär, Abdulkadir şo taýda, ondan ýanky bir nazar toýluş söýün şo taýda. Ondan ata çağırıysam şo taýda. Ay gara gorkýan adamlaryň hemmesini alyp gidipdir der şo ta andystyrmak üçin bütün hökümetiň agdalary. Şo taýda da söz berdi niýaz. Men azman dip. Şonam ine Türkmenistanyň halkyna ýaýratdy. Azmadygymy? Ine azmadygynyň netijesini görüp otyr. Ine bütün halk millet bolup azanly çugan. Nemesine maýda ol azmanyp ýanky garipliğini, yetimliğini ýatladar ýarak çok oýnam asyp goýupdyr kapysyndan ne baýdýar. Şonam ýaýratdylar gıýbat edip. Bütün neme. Awa sol ene sol Aýalhan çarryna bakarak diýen bir tawaf sözümüz bardy. Şol ertekini estip, indi menem şu Türkmeniň Aýalhany bastyrdy. Soň saqqal ýelmedi, murt ýelmedi bir kegelik ýa bazara çykan molly adamlar tereden o girdene gören tanýar diýen saqqal ýelmemek gerek gäle. O şekilli adam pisaçyn saqqal murt götüren adam däl. Ýöne şol halky ine niýat otak bardy, bir tarafdan barladı, halkın arkasına durdu diyen gurrunu yayradıp beni halkı şeydip çökürdü onu. Inandırdı. Yine altın asır, gölölü soğur, Mercedes. Hani ne hemen gördük. Bile oyunun etti, gitti. Yani iyi vasarı var ya, bunu öldürüp tarta çıkan urvan oluyor. Şimdi bunda da hiç ideoloji yoktu. Halkı idina düşürür yani. Bir tersine yorup başladı. Dinden daşarak durmaly, aýdymsal, o ýanky bir şada horramlyk, onu çağırıp getirdi ýurda, bunu çağırıp getirdi, özü aýdym aýtdy, tan soýnady, mask etdi, gara bolmajasy boldy. O ştamga götürdi bütün dünýäň öňünde, ene maskaraçyl. Inni görse, muňa da halk ananak, näme etmeli? Bilemýänem aýlanıp durun, halkyň duýgusyna geldi. Niýasyň döwründe bar bolan, soňra ýatyrlar, halk maslahatyny dikeldi. Ağzına qaratmak üçün şu götü pampertli yaşırlar. Olar görülen zat yok. O näme maslahaty? Dine gadaklar aýtmyşlar, aýda sanda koýasan, öýde aýtdy, öýde goýdy. O taýda bir ýaşyl görüledim, halkyň derdini, ağzyny, bir kemter ýerini aýdan adam barmy, gelecek bardy, söhbet edilen ýer barmy? Ýok. Garşy tatlynyň ýok barlyk, göpürdi, tapyrdy, ýasatyn ana geçdi gitdi. Indi
Soňky hem dogry belli geçdi. Soňky 2-3 ýylyň içinde, soňky 2 ýyl esasana bulaşyp başlady. Siýasaty bilen hiç kim halkyny bulara gulak asana. Ondan bir zady getirmeli. Şo halk enni ýa-ni sabır käsesi pür dolan halk bir zady köçe çykmasyn diýip enni şolaryň dini ynanjyny ýene de gaýtadan ulanıp başladylar. Ulanýanam kim? Ene dinden çıkarlar ya dinsizler ya balagyny syp ýörürler. Her kadadyň öz dogrusyny aýtmak gerek. Oňa da kim meşewerliýäni ler ýanymyzdakyny owan sanatly. Ine şolan dolandyryş metodyny indi bular Türkmenistana ornaşdyrjak bolýar. Şoň üçin gelin gylymyzda da ýol ýokdur, ýigitlerimizde de ýol ýokdur. Inni okuwradan da Orsiýada da belli okujaýlaryny uğratmaly. Şo taýda ors dilini öwrenip Türkmenistany soň ýankyşy ors dilini bilýärler üstü bilen Orsiýada gerek haritleri uğratmak üçin. Bir, ikinciden Hytaýy uğratmaly. Hytaýda da okumaly bar. Esasany şo nebit sektorinden olaram gelenden soň ýa-ni Hytaýlyň dili bilen Hytaýlylar üçin Türkmenistanyň hemme baýlygyny şol tarapy uğratmaly. Ýa-ni ventille oturmaly adamlar garantda açmak yapmak. Ine bulan edip oturany. Şoň üçin basyp saklamak üçin din gerek. Bulan nähil dinler? Bir gülkünç datdy. Ne bu niýazy, ne bu atalogul, ne bilen daş töweregi. Ýeke gün şolaň halkyň aladasyny edip beş wagt namazda durany gören barmy eli künnük? Aýdyň bana. Ýok. Şolaň haýsy birini. Ine şolar dinler bolýan bolsa, musulmançylyga gelipdi. Şolar musulman bolýan bolsa, şolaň eden jenaýaty ine halkyň öňüne aýdyp otur. Şol sany türkmenlemede. Ine şolar ben aýdyp otur. Peýgamber dogany buranan şeytanlar. Hemmesi daştawra inni şolary da aslamaly şeytan hökmüne ya bizi de aslamaly. Şolaň edýän jenaýetlerini açyp görkezýärligimiz üçin. Men şoň üçin aýtdym. Eger şolar şu edýän jenaýetleri bilen, şu edýän hereketleri bilen, şu halkymyzy saldan düşüren gülleri bilen musulman bolýan bolsa, men şolaň duran dininde men ýok. Ýene bir gezek gaýtalap aýdym. Ya ha şolary degişli cezasyn bersinler, islam dininiň aýdýan ýemesi boýunça, kodeksi boýunça, ýoksa bu monu şolary ynanýan halkam şolary şärik bolýar. Bir söz var. Şeytanyň ağzlarını özüniňki dip. Ine şolar şu ulkun edip oturan işler ine şu akabat geldi. Bular şeytan ağzlarını özleriniňki. Sady halk dogry bellap geçdiňi olar nädip gitsin Mekke Medine. Nädip bular ema gitsin Kaaba gitsinler. Ýeki köpük puly ýok. Bularam aýda bir gezek gidip gelme mümkinçiligi var. Tohumy bilen. Daştawra bilen. Ondan bular hacı. Halkam bulan aýak astynaky garamaýyk bolýar. Şol ýa-ni adyny aglamadyk ýigidin adyny Ýakup Gurbanow diýilýär. Onu biz internetde 4 ýyl bäri görüp bilýär. Goşa çüýşe arak konyak elini göräýda näme noýabrda näme hanymlar jenaplar edip beren keýpi bilen beýle kysy bilen haram hemmede. Indi şol Mekke Medine kabul edýän bolsalar. Şo baryp milliardlarça adamyň başyna maňlaýyna silýän daşyn baryp şolam oşap haramlak gaýdýan bolsa men näse ýok başa diýmem. Şonu men hacı diýip kabul edýän bolsa halkymyzdan garagaksyn. Men şonu niçin? Ol mescitlerde kellesi oturarlar. Men näme etmeliligini dilime getirmeýin. Şolaň birinin pıttı ýekesi çykanaga adalatyň hatyrasyny. Ya şolar dini ýoly dogry dürst tutýan bolsalar, näme üçin şu edilýän işler ýazgaran? Näme üçin şu edilýän işler üçin islamda görkezilen jezany beren hakda? Şeytan da aşlamak üçin men şuna Mekke'ye gitmek zerur değil. Hani Aşgabat'tı. Haklısı. Daşla vermiş olur. Daşlayacak bolsaň. Näme gerek ya daş gitme köpet dağıdı. Yine bir halkımızın dini ınancı ya buğorlu ya ikiyüzlü. Dilinle Allah canına Hudaycan işidinle olsa hana cinayet. Adilin adım cinayet. Şunun Allah'ın adı bile ne diyorlar? Ya Allah dini ınancı bile ne diyorlar? Ondan sen o dini ne edip duracak? Öz-özüne anlamak böyle. Men yok olur yazdı adın içinde.
Sen men özüne tamın geçen durmuşun bilýän, eden hareketlerini bilýän. Ýöne şolaň arasy ynanjyny bular poklap oturýar, men bulan dininiň içinde durjak adam da. Ýok. Şoň üçin inni şuun kugun bularda başga siýasat ýok. Halkymyzyň şu ýekeje galan bir arasy zat olum hemmejiginiň kalbyna da dilinne. Halkymyzyň dilinne, din ynanjy. On mescide bar maňlaýan ýar daşy urup oturan hudi oturan türkmen ýok. Türkmen gara günüň ýylyny. Bugun kürsün tatly erteki gaýgy. Anlady. Ýöne şonu şu başyny ýerden galdyrmasyn diýip men Allahyň Hudaýyň ady bilen gorkudýarlardy. Ene. Eger şol Ýakup Gurbanow Hudaý hon musulman bolýan bolsa onda men bu dünýede bilenim ýaly. Ene şol Putinli mesele gelse, awa ol bağışla, ol çağırın. Düğün öňünde ol Ýewreýler daşyny üýşürip Moskwada şolar jöhütleri şalom diýip olara salam berip oturan. Enne bugün kuy. Ana enne Ýewreýlerden ýüze gördi. Enne görse şol ýa sen aýdysyň ýa daş töwrüni musulmanlar jemlejek bolýardy. Sen bular jahil millet köpedi. Okuly bilimle çykyş edýänler şol Putiniň tarapyna ýa başga bir terror tarapyna ýöne bir Suriýaly adamlardan özüne goşun ýygnaýar. Sen sen wa aleykum salam diýen bolsaň näme üçin biziň inni Merkez Aziýa döwletlerimiň bäş döwletlerini Azerbaýjanyň boşluk alty beýleklerim näme üçin sen şu döwletlerin milletden halkyna kömek edene? Ene sana wa aleykum salam Putin. Ha? Sen näme üçin Türkmenistan ýerasy baýlyklaryny edil polisosiýal sorup otyr. Şu aleykum salamyňmy? Uygurlar diýseňiz, Uygurlar näme üçin kollanýar? Uygurlar men ne Erdoğan marada aýtman meselemde geljek. Ýöne näme üçin ol görün hakkı ne bolýa onuň ştaýda ýatlady. Ene Uygurstanyny 1993-nji ýylda men ýa Moskwadadan şu taýda Uygur diasporasy ýaşaýardy Moskwada. Ýa-ni şol Hytaýa garşy Uygur halkynyň azatlygy üçin ýaşolary awtonom respublika jamhuriýet öwretmek üçin göreşýän adam. Şolar biz bilen ara gatnaşyp sakladylar. Täp Uygurlara ýa-ni hem sünni musulman hem dili ýakyn bizi. Şu Uygur diýilen halk şu özbekler biziň goňşymyz. Özbek dogalam. Şolar bilen bir alman deň bölenýär. Dilim, dinim, däbem, desturum, egine hemmejik bir meňdeş. Ene özbeklere iň ýakyn millet ene Uygurlar. Şol döwür ondan bir gün olar aýtdy biz diýdine miting geçirýär, ene şol Uygurstanyň güni Hytaýyň emesi var, elçihanasy Moskwada. Şoňa güne barýar, gelin sizin bize gorluk berin, ýollaş bolun diýip. Gitdik bizem 2 sany türkmen, 2 sany özbek, bir täjik, ýene Kyrgyz barmy? Olaram bir 10 naşadam, aýgara bir 10 naşygrym bolup elçihanaň öňünde durdum. Olaram aňyrda ýetişmeliginden bir kino düşürýär. Hytaýyň kılat. Kimdigimiz biljek bol. Ene şo taýda şolar aýtdy. Ene Uygurlar. Biz 70 milyon halk şumal Hytaýda. Ýöne biziň öz bir topragymyz ýok, Uygur bilen atlandyrylýan ýa Uygura degişli. Biz şonu özümizde awtonomiýany isleýär ýurdun içinde. Awtonomiýa diýmegem hana hemme ýerde bar. Näme Özbekistanda ýok, biziň Garagalpaklymyzda olaram awtonomiýa da. Ya Orsiýadyň içinde gitme awtonomiýa. Näme üçin onu? Ýa-ni ýemesi bir Xi Jinping'in dostumy, dogan oglanymy, arkadagymy, ýa-ni Putin'in arkadagy bolýar da. Näme üçin? Putin oň arkadagy, inni ol oň arkadagy boldy. Hawa, inni o hakyky ýerini çalşdylar. Inni näme üçin ol? Ýa-ni Hytaýdaky 70 milyon musulman Uygurun üstüne böküp geçýärdi. Ştaýda inen gazy emede 2 milyon musulman arkadagy bolup çykyş edýär Putin. Ha? Ene problema nerede? Şu problemany, ene şu 70 milyon halkyň ykbalyny hiç bir men musulman diýen döwletiň ýol başçysy diline getirip bilýänler. Ene şu gadadaky şu mahal bir ýol başçysy Hamas. Öten ýyl aýtdylar ýol başçysy çykyp biz ýa Uygurlar gorlandak säp olar separatistler diýip.
Separatist diýmegem döwleti böljek ya aýratyn emetjek bolýar. Hawa. Onunla Putin separatist dälmi? Näme üçin onu bir Krymy bölüp aýyrdy? Näme üçin o Donbassy ya Luganskiň aýrýar? Ha? Separatist dälmi? O öz garaşsyzlygy üçin özüne bir territoriýa bir bölük öz dolanýyşyny dileýän soraýan millet separatist bolýar. Indi ştaýda öz türkmenlerimize ýüzlenesim gelýär. Seredin. Bir men o näkesi atlandyrýan sebäp men hiç açan hiç bir kitabyň ýakylmagynyň tarapdary däl. Ýakylýan bir kitap okumaga deregi bolmanyň soň ýa-da trak edenden soň. Ýöne şol bil katlaýyn adamlar özükdirmek üçin islenip dini kitap ýa beýlik kitaby ýakýan men halamak ýigrenýär. Kim bolaýsyn o tiresi taýpasy milleti dini. Men on tarapdary däl. Indi şonu Şuwetsiyada bir adam ýa iki adam ýakypdyr diýip bütün Şuwet halkynyň üstüne müjabat atýarlar. Ana 2-3 tanyny atyp öldürdiler. Ýa-da Brüsselde. Ine Hytaý demonstratywna her ýyl yüzlerce, müňlerce Kur'an-ı Kerim'ini göz edip o obalardan, öýlerden ýygnap şäher merkezi mesela ploşadyna ýa köşesine ýygnap şotaýdy, otlap ýakýarlar. Näme üçin şuna ses çykaran atlaryny? Ýa-da ses çykaranda ene musulman bolsaňyz, ene alada. Bir ýerde bir kitap ýakanyny görýäňizde her ýyl ene yüzlerce, müňlerce ýakylýan kitaby görüňiz, ýa hak hukukda olup basgylanan 70 milyon Uýguryň problemasyny görüňiz. Näme şowa kör bolýanys? Ana onun adalet. Din näme talap edýär? Adalaty talap edýär. Arasy bolmagy talap edýär. Hakikaty söýlemegi talap edýär. Yalan sözleriň şeytana şähertligi şu taýda da ýazylgydyr. Ýöne bir zat sen dogry belläp geçdiň. Biz ikimiz Kur'an-ı Kerim'in gatyna çan adamym der. Dini aňyrbaş bilen adamym der. Ine bilýän, görýän, okan, okuwun gutoran hani keminämiz bar. Şoň näme diýse, şoňkyny eşitýär, diňleýär, özünde netije çykarýar. Ýöne şu güneçeli keminen getiren faktlarynyň ýa delilleriniň garşysyna ýeke adam çykyp ine şunyň ine şu taýda şu sürede görkezän zadyň ýalňyş diýip aýdyp bilen men istemem. Bar bolsa çytyrlar. Ýöne ondan siz kapır diýip ýüz tutmak bolgaty elken stat bolýar. Özler şu diýen adam özü şeytanyň adam bolýar. Eger hana döwletimiň ýol başçysy hana şolaň şeytanlygyny görkezip aýdyp otyr faktlaryň üstüne. Sen şolara uýan bolsaňyz onu şeytanyň azyryp ýetişdiren näme bolýar? Nöker bolýar. Ya şolaň gemesi raýaty bolýarňyz da, indi şo goýun edip saklaýan bolsa raýat bolýar. Ine ýurtdaşlar, ine gönümel söhbetdeşlik etmeli bolsa ine men pikirim şol. Din meselede. Bu näme üçin beýle bolýar? Näme üçin halkymyzyň iň bir duýguly ýerlerini oýnaýarlar bular? Ýöne şu İslam dininden ozal bizde de din bar. Gök Tanrı bar. Tamam görüň bar, biziň aňyrdan gelýän gök Tanrymyz bar. Bizde ot paradlyk bar, näme bar? Indi ana dün aýdyň bilen kemine şol sora jogap aýdyp otylar. Biziň geçmişimiz ýanky jöhütler bilen baglanyşykly gatnaşykly bolupdyr. Şo biziň tahyýalarymyz gelin gyýlan evine şügi beýleki zatlarymyz garşyp gidipdir. Belki bular guda garnaşy bolanlar kim bilýär garşyp ýaşan bolsa. Onun için onlara jöhüt diýip barmak çoňmaltmazdan azan taryhymyzda da seredeli. Biraz bolmasa genetik ekspertize edin. Bardy o iki ýakyny sesi çykanak soňky döwür. Ay ine men 4 arkam milyon, 5 arkam milyon men arasda türkmeni beýlekileri güzelläp bereli bardy. Indi şolary ozalym maslahat berdim, ýene bir gezek maslahat berýär. Hani genetik ekspertizden geçiriňde görkezin, ganyňyzda haýsy milletlen gany aýlanypdy. Görkezýär şunu. Edi bilmezler. Şeýdip bir halky arlap hökümranlyk sürýär. Men şonu aýtjak boldum. Ene Kanada birazcık düzetiş geçirsek, yankı 70 milyon diyen Uygur'unu 70 derle bir 10-11 milyon Hıtay'da yaşayanı 11 milyon 8 şeyler hak geliyor da 11 milyon 12 milyonu yeten o. Şon yalı. Nereden alınız maglumatı? Ay şu nemede Google'la görküyor.
Şeyle mi? Ha, onu olan aydanı şol 93-nji ýylda men şol Uygurlaryň agzyndan eşitdenmeýdi ýani men bu Ha, mesele bilen olar bu soň göçüp onu gitdiler ha. Ýygy bütün taşlap göçüp gidenler köp. bütün dünýäde bolmagy mümkin şunça. Wow, Türkiye'de de var. Kazakistan'la, Pakistan, Kazakstan'a gaçyken Özbekistan'la. Özbekistan. Wow. Ken. Yine nemede en köp yeri Kazakistan 223 min. Pakistan'da 200 bin. Türkiye'de 100 binden 300 bine çenli görke diye. Belli del tane. Kırgızistan 60 bin. Özbekistan 48 bin. Amerika'da 8-9 bin. 15-nji ýylyň gurmy. Saudi Arabistan'da 8 bin. 16-18-nji ýyl. Avustralya, Russiýada 3,5 bin 10-njy ýyl. Türkmenistan'da 3 bin. 3 binden azyrak görke diye. Yani şoň Bar Türkmenistan'da da Uygurlar bardy, ýa-ni soň näme Kareyler hem ýaşaýardy, nemisler hem bardy. Türkmenistan internasional hem jemhuriýetdir. Hemme millet bardy. Sebäp türkmen beýleki milletleri, ine şu taýda aýtmaly ýeri gel. Sen başga dine ynanýan diýip hiç asan döşünden iten milletler türkmen. Ine men dogduk dep hem gyzlar batdy. Şumalym barsaňyz durandyr ýadygarlykları. 5 tane dürlü mescit bar. Türkmenliň ýa-ni Sünni musulmanlyň mescididir, Şaý musulmanlyň mescididir. Orslaň ortodoks emelen şolaň mescididir, ýa-ni çerkewi. Soň ýemedir Ermeni Grigorianlyň ýa-ni mescididir, ibadathanasy. Polyaklaryň ýa-ni ibadathanasy bar. Ene. Katolikler. 5 tane dinin mescidi ine men yumrukýaly gyzlar badymyň içinde. Olan bar 18-nji 19-njy asyrda gurulurlar. 18-nji 1800-nji ýyllardan gelýän dowam edip gelen 50-nji ýyllardan şunlar. Ine. Şoň biri barıp şu neçe şoň daşyny dellen ady ýok, mazaryny yumran ady türkmenem ýok. Bir hemmesi zady bizinkiler şu düşünmeklik bilen kabul edip ähli dini öz kalbyna sygdyryp bilýän millet diýip men düşünýän türkmen. Onsoň kitaby bar, men özüne tamdan eşden zadym barda, şu kitaby bar emeler, milletler, ýa-ni dinler, olary hiç açan kafir diýmek bolmaýar diýip. Şu dünýädäki 4 tane uly dinin şu hemmesiniň öz kitaby bardy. Her kim öz dini bar. Dini bar, kitaby. Sen dinine mengdeşler bolsa kafir diýip bolmada. Olaň öz dini bar, çokunup ýöler, syptyrman, gatnap ýöler öz mescitlerine. Şoda bizinki edip ýöler ýöne sen dinine ananan şo musulman näli bolar kafir diýip bolmada. Her kim öz dini bar. Atlyk bolşuň keden görüňiz, biz ikimiz dinarym der. O şu dini meseleler çözüp berer ýaly okan uniwersitetimiz ýok bu urda. O eşitmiş, bilmiş, görmüş, inne mana kemine şanykda oynayal edip beni aýdyp otyr halkymyň. Diýjek bolýan zat biz ine ikisän ýurtdaş hökmünde ine şu zatlara bir adam hökmünde her birimiz öz görýän zatymyzy beýan edýär. Ine şu zatlar beýan etdiň diýip sana kafir diýilse ýa bana kafir diýilse näil bol? Ýöde kafir. On şu Gurbangula oň ýemesini ýa-ni alasam ogluny ýa-ni ýaşam hökümetini ynanýan adamlar ýaşalan durun ýemesini molla müftesini ynanýan adamlar öldür kim bolýar? Ene sor. Şonaýda men başga şu goşuk adam ýok bolçarym. O taýda häzir ýygnak badyr, bize garaşy oturandyr. Garaşýalar bolýan. Boranna watandaşlar sag bolun. Pikir etmeň bular dine garşy diýip, dine garşy däl şol. Dinsiz adamlaryň din reklam edýänlerine garşy. Şeýlerak bolýan, galmada sag bolun. Bunukça. Sizem sag bolun, çağıramyz üçin hormatly ýurtdaşlar, sag oturuň, saglykda görüşelim. Emmäňiziň öňünde sag.